Ondan Başa çyksa bolsa, depäme batýar. Şu goşgy meni tegek galdyryp ketýär. Şuňa gyz bolupdyr. Tas şahyr bolupdyr, bolardyk belkem. Şahyrlyk söýgüden başlanýan eken. Şygryma düşüner, yşk ýüküni çeken, çekmän ýitiren öz eziz bagtym. Ondan soňra owadan ýaşymyz toý döwründe söýgüden diýilýär. Hany ählijeler jem bolup bu güni bagtyýar ýaşymyz. Eneden bagyş çemenlerini gapmana toý döwründe çagyrýar. Eger mümkin bolsa hany mähriban ýigitler, eger gyzlar bar bolsaňyz. Baýramgül gelnimiz Jumanazar ýigidimiz. Eger mümkin bolsa şu komandasyny eşidenden Bagtygülümizi. Hany ählijeler goldaýar. Bir. Aý malasy bagtyjy bol goşalara indi bolsa sizi welaýatymyzyň tanymal bagşysy Atamyrat Rejepow söýgi sazyna gaplanda toý döwrände çagyrýar. Goşalara Aýatymyzdan şar ýer diýer. Goý tebigat gujak-gujak gül berip, Gutlasyn aşygy, magşuga bilen. Elmydam söýgiňe syr bolan ahyr. Gözlerimiz ogry ogry gözleşdi. Aýly gijeler hem parlak ýyldyzlar. Bagtymyz barada söhbet gepleşdi. Ömürsiz, döwlet gurmaly diýip, Hiç gaçyrman bir-birege sylagy. Özümize size pikiri hak bilen, Iki-iki, namys etmek sylagy. Ömrümize hiç. Söýgüden gelýän bal ýaly söýgä Ýerden dörän kerek edilişi ýaly. Şoň bilen bilendir ynsan niýeti, Şoň bilen gözeldir adam hyýaly. Manasy owadan ýaşa kakasy bolan goşalar tüýs ýürekden arzuw edýär. göterip bilsin. Söýgä mynasyp bir götändir söýgini, Söýgi ejizleriň golundan gelsin. Wah söýgi, owadan ýaşuly ähli bolýar. Bravo! Goşa gahryman. Bagtyň açyk bolsun agzym. Nowbahar gülleriň biten bagynda, Gelin basgançaklar arzuw edeliň, Bagtyň gapysyny açan çagynda. Sen şeýle owadan, sen şeýle gözel, Sen şeýle mylaýym, şeýle mähriban. Sen deý gözel gyz, görmedim seni, Ýa meniň gözlerim barlanda. Sen şeýle owadan. Bravo, berekella Atabaşlar. Sag bolsun. Hany mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, hormatly dost-ýarlar, garyndaşlar! Eger mümkin bolsa bu günki durmuş ýoluna gadam basýan bagtyýar ýaşlarymyzyň bagt döwresini giňden alsak, Jumanazar ýigidimiz hem-de Baýramgül gelnimiziň ynha-şaýda açylan bagtly toýlaryny, nika toýlaryny, durmuş toýlaryny jemläp berseňiz hem-de durmuş ýoluna ak patalar bilen owadan ýaşamagy, ondan soňra jemleýji aýdym-sazlar bilen obamyzda sylanýan, hormatlanýan mähriban ýaşulymyz Myrat aga, eger mümkin bolsa baş üstüne. Hawa, uzakdan ýakyndan gelen ynsanlar ine Jumanazar bilen Baýramgülüň bagt toýunyň jemleýji pursaty ýetip geldi. Jemleýji pursat ýetip gelmek bilen men şu toý mekanyň ýolbaşçysyna Jennet Şamyradowa köp köp sag bolsun aýtjak. Oňat hyzmat etdi işgärler. Hemem art sungatlarymyz, sungat artistlerimizem gowy hyzmat etdi. Repertuarlaryňyz beýikden beýiklere ýaňlansyn. Tomaşaçy sizleriň hem. Wideo çekenler sizleriň hem. Sag boluň. Ylaý omyn. Saglyk bolsun, agzybirlik bolsun. Ýaşlarymyz bagtly bolsun. Özünden köpelip, känelip nesip bolsa agzybir maşgala ýaşasyn. Nesip bolsa indiki şu günler oguldyr, gyzdyr dünýä indip derläp durlar. Mama baba bolsun. Gudakçylyklarymyz ömürlik bolsun. Bagtly boluň ýaşlar. Ylaý omyn. Häzir Myratdan maşyndan almaly diýdi. Bar oglum Isakdan ýanyna bar. Isak gitýärmi seň bilen? Hudaý omyn, saglyk bolsun, agzybirlik bolsun, ýaşlarymyz bagtly bolsun, özünden köpelip känelip nesip bolsa agzybir maşgala bolup ýaşasyn. Bagtyňyz açyk bolsun, ýoluňyzam ak bolsun. Bagtly boluň ýaşlar. Omyn. Roskoşnyý sad, Zajglis ogni, Все в ожидании молодых. И вот настал желанный миг, Вошли невеста и жених. Два сердца, две души, две жизни, две судьбы В плену одной большой любви Два сердца, две души Bu montajlar Nämäni göwnüňizi ötüren bolsaňyz. Ay hemme zada mana sizlerki Dünýä maly. Mellen hemmesem seninki çalyny ýagşy. Bagtly bolmaly. Bagtly bolmaly. Oba gyzyňyza köp bolsun. Aýdanyň bolsun. Aýdanyň bolsun. Oturyň gelin. Diýmeseň oturmaýar. Ha oturun. Gelin oturun. Açın yeni paketi. Mana geldim sana şu Burada getirdim ben. Un şunuň içinde diýin. Unam şunun içinde. Ey, yok.